bilen ýaşy ullakan adamlaryň üşen ýeri bardyr. Toplanan zaly. Şu hakynda kim näme biljek bolsa, pikir düşünjesi bar bolsa aýdyp biler. Ben söz alybilermi? Bahar Hanım siz alyň, siz işdesiňiz. Näme siz alyň birinji. Şu ýaşullar maslahatynda şu ýaşul çykyp geplendir. Meniň ilki şu Serdar ýakynlaryny, şondan başlaýan ýakynlaryny basmışyn diýen sözü Ayşegül hanım demediydi, şonu şöyle sorady. Ýöne hakly. Mysal üçin şu siz aýtmasaňyz menem düşünmezdim. Ha bolupdyr, bir-birini iýçiler diýerdim. Bir onanardım. Yine bir taraplayınam şeyle Serdar gowy, seret adalatly, öz dostlarynyň basyp otyr. Hiç näme hakykatçy diýjek bolup, bular ýaly bir propagandany çykarýarlar halk. Ondan dünkü ýaşulyň näme halk maslahatynda mejlis mene nämesinden näme bolsa şonda gepläni, näme zam gerek däl, goşmaça gerek däl diýen bolup o ýere çykyp geplejek. Soňundan Serdar diýmeli-de ýok men halkyma muny goýjak üstüne o artmaç berjek. Ýene de Serdar gowy. O ýerde ýene onu öýde görkezmeli. Ýöne şu halk maslahaty diýen zatdan bize näme peýdasy bar? Ben şunu düşünemek däl, düşünýän. Bular diňe halkyň garşysyna işlemek üçin bu halk maslahatyny çykardylar. Bir şu ýaşullaryň birisi daşuzy da bardyr halk maslahatyna gatnaşan bizim könürgünçimizde de bardy. O eňine nemesini dony ýelpeň alyp howa atyp köçe çykyp durýan ýaşullar. Ýöne şu könürgünçiň içindäki bolup geçen garyplykdan mene ýurtdaşyna gidip otyr, uruşa gidip otyr, Türkiýede aýal gyzlar, erkek bolsun çağalaryny taşlap daşary ýurda çykyp otyr, köçeler batga, mektepler öýde. Şu barada bir ýaşul çykyp, näçin halk maslahaty peýdaly bolsa halka, halkyň maslahaty o ýerde, ýöne näçin birisi çykyp şu sözü aýdanak. O ýerde şöyle üstüne koyduğum pul gerek däl diýip ýaşuly jırjırlap dur. Ýöne şu ýerde ýaşulyň günäsi ýok diýilýär, ýöne günäsi ýok däl. Bir öldüýänli ölmelimi? Eline ýazyp berdi şu ýaşuly. Ullakan adam utanmadan seni odan defa atıp öldürende sen yaşadın. Ya bir öldüğünde ölmez ne için çıkıp okuyor? Bir adamı bir öldürdüyse gidip öldürsen şu öldüren adama bana bir yana buyruk verdi. Şunun için öldürdüm diye çıkıp bilmez. Olam günahkar. Bu yaşulda da gep var. O sana bu propaganda. Ay bizim Serdar plan deyip sonra da bunu sultan edelim, padişah edelim deyip şonu ertecek oldur. Näçe Türkiýede ölüler kaldı. Näçe şu yerde çıkıp geplemedi yaşullığın bir yeri el kaldırıp ayağına sola oturup bir tabur eline de bloknot alttırır. Şu o nasatmanı oýlan o yerde ol adamlar, yaşullar, başgalar däl. Näme eline bloknot alyp otyr? Bularyň üstüne geýen geýimi hemmesem halkyň pulundan berilýär. Kellesine geýen kelpegi, pampersi ya daýzalaryň, aýallaryň, uzyanlaryň o ýerde kellesine daň oturan hanýalygy hem eginde geýip oturan geýimleri hemmesem halkyň pulundan gelipdir. Birem poýzdan düşendir. Düşen wagtynda näçin öz isleglerini geplemeýärler. Öňünden çykyp onu o ýere çekip taýýarlap men özüm gözüm bilen gördüm o näme Aşgabatda işlem wagtym wagzalda halk maslahat diýende o ýere arasaçylyk üçin akadediler. Menem köçe süpürüp işledim. Şonu derew aňar çykyp öwredip dur, ondan soň don geýdirýärler o ýerde şona taýýarlap bolsun öňünden mikrofon tutup ylgaşyp çıkan bolýarlar, gaýtadan aňyrak gidip gaýtadan gelýärler. Şo wagtda näçin şodan öwreden zadyny aýdy. Men halk maslahatyna geldim. Halkyň ýagdaýy üçin diýsin, başgalar diýmesin. Halk barada geplemeli. Baranda da halkyň ýagdaýlaryny aýtmaly şo ýerde. Sen arkadasyň. Bizim watanymyz bizim arkadağımız.
prezident değil. Bire biz seçmedik. Sen arkada olsan arkadağlığın yerine getir. O yerde öydüp yer, bir yerde beydip yer deyip ne için getlemeye? Yaşlılar. Ondan sonra bir yerde bayramalda olsun, daha çoğuzda olsun. Yaşlıların başka işi var mı? Hem gezerdi. Hiç olmasa bir nemet maşine minsin. Şey deyip aylansın. Her kimin bir yağdayına seyretsin. Kimin öýünde toy var, kimin öýünde yas var. Şolarına seyretsin. Men näçe edip könrügünçde bir yerse öldü diýende çağalarıma göy veren puldan soň nemesi şu cenazada yemek içmege halka verilecek zady özüm nemetdim özüm pul koyverdim derdim çağlarıma koyversem çağlarım berip durşoňa öýünde palaw edenne diýdi öýünde käşiri ýokyn ýagy ýokyn indi näme derkam diýip oturdy ýaşullar näme üçin bilmeýär bu zatlary daşyndan gözlerini belle şu garyp öýdü halkın hal ýagdaýyny hiç o ýerde aýtmay bize ýaşullar maslahaty diýen zat gerek däl. Diňe ýaşullar maslahaty diýen zat özleriniň peýdasyna işliýär. Nämäni birini soltan etmeli, bir jyrjyrlap o ýerde çyňsap dur. Maňa näme pul gerek däl diýip. Pul gerek däl bolsa pensiýasyny bersin garyp halka. Onu ýaly pul köp bolsa kessin hiç adam almasyn pensiýa. Ýöne bir garyp her aýlygyny bir hojalyga bersin. Etip biljekmi şonu? O yerde ol adam öýtgeplerini şo ýerdäki aýallaryň oturan aýallaryň ýüzüni görseň aglyjak bolup oturýarlar. İçinden çöwünüp oturandyrlar. Näme üçin şo derdini daşyny çykarana. Getin tümmekleri Melika Mogolimim gözüne alartypdyr. Uzun sürdüňlik maňa bize halk maslahaty diýen zat gerek däl. Halkın kanaly diýip bir kanal açdylar. Köçede de jurnalistler gelsin. Her halkın hal ýagdaýy bilen gyzyklansyn. Ýöne köni Türkmenistanda gerek däl bizim täze Türkmenistanymyzda o zatlar edilsin. Sağ olun. Hı hı. Sağ olun. Bahar Hanım. Melek Hanım buyurun. Halk maslahatı diyen zaten biz seçmedik. Biz halkta ne işine öldüm seçemek şu halk maslahatını hiç yürü. Ne deputat seçtik, ne prezident seçtik. Bizde asla sayrı olmadı. Halk sayrı neyemediğine milyonerler unuttuk. O sayrı dövrünü Brejnev zat seçilirdi. Şonun yarı bir seçmem görümdük. Bu halk maslahatı deyip özlerini yasama sözülen adlandırılan omurgosu yaşlıları gören adamdan der, tanan adamdan der seçmediğim bunlar halk maslahatı ili geçin derler, hukuktaşıdır. Halka karşı kurulan bir organlar deyip düşünen eğer madem özünü şu halk maslahatı biz halkın aladasını etiyaz deyip düşünen olsalar ne için halkın 70% yurt dışına çıktı. Maskaralarımız bozuldu, dağıdı. Yaşlarımız bilimsiz kaldı. Beyz gelinlerimiz ahlaksızlaştırdılar. Mekteplerde 12-13 yaşındaki çağacıklar zorlanıyor. Aydın adamlarımız siyasatta bırakıp söz aytsan seni oğudan ne pekidip çüyrek gelir, ne kendine ne edip kaçırıp alıp gittiler berden. Son neyme? Biz yurttaşına deyip kösönüp diyor, kanalizasyonlara girip yeter ki ben yurduma ekitmesin, ben şu tayda 3 kuruş kazana inip özün 5. taştan oklap polisin eline düşmeyecek korkuyorlar. Berde yaşlanma zehirlenip yurttaşından milyonlarca vatandaşlarımız öldü. Yurdun içinde keserçilikten ölüp diyor halk. Bilimsiz halk cahil garly. Bizim şunkü güne düşönümüz, şu şeydi türün görüşümüz. Bu zatlan hemmetine ne şu omurgosuz göstüp pampirsli, özünü halk maslahatı deyip adlandıran halk düşmanı şu yaşlılardır. Biz onu seçemiz oğam, sonra halk seçmedi onu.
Hiç birimiz tanımız okşonu. Halk seçmelidir. Halkın öz aradatı bilen ilgilenecek. Halkta halkın aradatını çözüp bilecek, problemalarını çözüp bilecek adamları, deputatları, halk yaşlısı olsun, nimet olsun. Halk seçmelidir. Hmm. Halkın hayta aradatını ediptirler. Olurdan o tribuna çıkıp geplerini olup. Onu kimin dörödönlen millet halk seçmedi elbette. Onun dörödönler var halkın karşısına. Şoň üçin o gruppany men hiç barda tökümüne de priznavat edemok. Ýöne halkın şu ýagdaýa gelmegine şolaryň eli bar. Şoň üçin olar yurttaşyny ölenler bir pasportymyz oňardy bilemiz ok şu gepleşdi de aýdyp geçirdi şol. Biz yurdun eýesi bolup halk perişan. Yurdun eýesi bolmaly, ýaşlarymyz türmelerde, eskerlik dörlürlük gelýär türmelerde çüýrüldi diýe halkın aradasyny kim etýän şi? Şu bizim guramadan başga halkın aradasyny etýän zat ýok. Madem özlerine şeýle diýip atlandyr ýa, şu edilýän da halkın şu getirilen gününe de olar jogap bermedidir. Kellerini ýalanaşlar. Ahli emlakları konfiskasiýa edilmeli, hazynaymyza geçirilmeli. Sebäbi şolam ine Cemal kardeşimiz gatı dogry berdi. Götüne geýýän pamperslaryna çenni halkın pulundan. Olar näme kanun çıkarcı organ mı özlerçe kanun çıkar. Bu açıkça Kesinlikle. şunu aýdaýyn. Soň ýene Ha, sorarlar. bolýar, sag bolun. Oy. Leyla hanım buyurun. Men halk maslahaty diýende şunday dep düşündim-de. Indi bu halk maslahatyna halk ýygylady dep düşündim. Bula oturupdy, inkubatordan çykkan tüýe kuşdyn bolup, özlerinden başka halk ýok bu ýerde. Bu garip halk, işsiz halk derdini aýtmaka barmaly o halk maslahaty diýende halk bolup şunu çözmeliler. Kimnin no näsi ba, derdi ba, kimnin no bir kıyınçılıkı ba, kime iş gerek, anşularını çözüşü gerek bula. Halk maslahatı diýende. Bulada onun içi gürün yok. Bulada dine halkını karşısına iş alıp baradılar. Halkını hakkını yiydiler. Halkını hakkından alıp yol näsem şu halknykinden bulanı yiyecek içecek idem halkını pulu hakkı yatak turaklarıdan halkını hakkı yine de karşı çıkkandam halka karşı çıkadılar. Ne için şunda halk maslahat eken bize diýen adamla barmadı. Höre. Meni şimdi derdim ba, meni ya balam Türkiye'de öldü, ana ya Moskova'da öldü, uruşa gitip, dep ne için şimdi hiç halk barmadı? Ana şu maslahatına bulanı. Ne için bulanı nesinde halk maslahatında jurnalistler yok? Bir saval berediğin, ne etediğin? Bulanı ki yalgan bir propaganda bir ne? Oyun bulanı ki, oyun halkını karşısına çıkıp durgan oyun bulanı ki. Dine halka karşı yürüydüler. Halkını nişetip horlamalı, zorlamalı yeniden. Anışına ne etediler? İş alıp baradılar. Maslahat etediler bir de. Halk maslahatı emas bu. Bu yangın din halka karşı çıkıp yangın din pulunu köpeytirmeli, aylıkını ya bir ne etmeli degen emas. Lekin bula karşı çıkıp azaytırmalı pulunu köpeytirmeli emas.
Dep inşin işine etediler. Halkını näsi barmı? İşlep durgan bir işi barmı? Ya bir alıp durgan aylıqı barmı? Ölüm pul alıp durganları yok. Halk vraç bolup işlep yürgelle 7 milyon 10 milyon aylık aladılar 10 bin. 10 bin degenin $100. $100 işlep yürgen adam var mı başka yurtlarda? Vraçla. Yok ku. Mugallimlerimiz bolsa yine danışın deyin. En köp näsi mugallimlerniki bolmaly aylıqı. Yine dan bula 5 min 6 min beredidan çärege pul çıkarınla. Paktaga gitmeke pul yiňlanla. Her zatına portret etmeke Serdar Sıçakny portretini çıkarmak üçün pul yiňlanla. Ýeren birsini portretini çıkarmak üçün Samsykny Berdi Muhammedov Samsykny näsini portretini çıkarmak üçün hem pul yiňlanla. Her zatı pul, her zatı pul, çäregeden pul. Berip oturgany bir 7 milyon bilen 10 milyon. Iň belent yürgenini aýtyp durupman men äli. Indi pensionerlere gesek, pensionerler $15 aladı. Üýat emesmi bu? Şermendeçilik bu. Bütün dünyaga şermende etdi bu. Halknam, özlerinem. Doýmayn batyr bular. Ini şurada bular jurnalist koymalı edi. Halktan soramalı edi. Kana nu derdin ba? Nu yeter yetmezçilik ba? Dep. Bu ine airporta bir yere çıkıp gidecek bolsaň bir yurta iş işlemeke gideceksen çagalaryňy yurtunda bak ölmisen. Başka yurta çıkar ölmediler. Çıkarmıydılar. Zorluk bilen çıkaradılar ýagny, pul bilen. Zordan çıkady halk kulçylyka. Bundan ne bolmaz. Bundan prezident degen ya bir ne degen bize seylemedik. Bu deputatlarına seylemedik. Bu halk maslahatyna katnaşadığın ýa-ni nälenem imansızlanan bize seylemedik. Bula ağzına gegenini aytıp ayakına gegenini basıp durdular. Halka karşı. Bize raman diçi ne gerekmedi. Halkımız gözünü açsın. Indi bunlar artık Nepal nişetken bolsa prezidentini bize raman 5 beter etip sürremeli bu adamlarını. Ona yaxşı ne etip yazıp bergen ekelle koluna. Bu yaşıllığını koluna. Şu zatını ne için okuydu? Aslında ulanı degen nete de on bolsa üçeke çıktan zın özüňi diydi. Zıňa meken şu. Katnaşmasın eğer şu adam bir bagalarını soňuny gelejekini oýlydy on bolsa şundy zata katnaşmasın. Şu zatny okumasın. Bize nasip etse taza Türkmenistan'ı kurgandan soň birinci işimiz inşin dillanı üzetmek bizeniki. Doğru yola salmak. Halka karşı çıkarıp oturmamız. Halkın ayakını teyinde ezemiz şulanı. Halk bolup kuda kalasa. Ben açacaklarım şundan ibaret. Yine söz alıp bilerme. Sağ bolun. Bolýa Leyla hanım. Sağ ol. Kardeşler nemedeniň bugün söz aljakken bugün az kızgalanlyk geçip barýar. Şu öňki 5 minutdum 3 minutdum şol. Şoňda nemetjek olaryň jemlenjek. Eger jemlenmeseň soň ýene dowam edýärler bolar. Aziz bey buyur. Sağ olun kardeşler. Hakikaten hem bu mesele hakkında her biriniz öz fikrinizi ayıp geçeceğiniz hem benizin hem aydanınız doğru. Hiçbirisi yanlış diyecekler. Yöne sayda bir edilmeli mesele ya da edilmeli iş var da. Yani şöyle misal vereyim. Bu geplen yaşlılığının yanlış geplerdir deyip ünüsümüze otaya verip o yaşlılığını bilmedim. Oku şotaya görkezip yaşlılığını ortadan ayranın ulan yine başka yaşlılığım
koyup bileler ya da o. Yani aytjak bolýanym biz bu bireysel näme odaklanmaly däl dänim. Umuman şunun ýasadaşy bir näme bolanyny göz tutmaly. Yani şu wagtky elimizde ýagdaýa görä, yani elbetde o ýaşulyny o ýurda barandan soň çağırdyp hukuk boýunça nemediler? Edeni işine, etmedigi işine diyen ýaly serediler. Yani şu wagtky etmeli zadymyz o däl meniň pikirimçe. Yani bu halk maslahatynyň ýalňyşlygyny o şo taýda oturan diňe ýaşuly däl hemmesiniň hem o gurnalmana gatnaşan prezidentinden başlap iň soňky adamına çenli günäkärligine ortak edýänliklerine nemetmemiz, odaklanmamız, nemetmemiz gerek de. Şo taýa nemetmemiz gerek. Göndermemiz gerekli. Yani aytjak bolýanym bir netije berjek ýa-da bir işe nemetmemiz gerekli de. O näme üçin edýänimizem ya da näme üçin etmelidigimizem aýdyp geçmemiz gerekli şu taýda. Diňe bir ýaşuly bilen ýa-da diňe bir prezident bilen çözüljek mesele däl, ýani meseleniň düýpden çözmemiz gerekli bunu. Näme däl? O taýdaky sebäpkärler aýranyň bile mesele ortadan aýrylan nokta. Yani şoňa odaklanmamız gerekli. Ýogsa belki aýdyp geçen sözleriň hiç birisem ýalňyş däl. Dogry aýdýaňyz. Şu meclisiň asyl kanun daşıdygyny o aýdyp geçmemiz sebäplerini aýtmamız gerekli. Näme üçindigini häzir aýdylyp otur. Ondan soň çözümini de aýtmamız gerekli de halkyň. Bunlar edip halktan soraman karar alıp meclisi geçirip bilen olsa halkyňam diýmek bir edip bilmeli ýa-da bulara garşy goýup bilme mümkinçiligi bolmaly. Biz şonuň üstünde esasy odaklansak, şonu nemetsek bunuň üçin saparaga gowy bir teklip aýdyp geçdi de şolaryň her biriniň emlaklarına el goýmaly. O näme üçin el goýup oturýarsyňyz diýen wagty o şu nemeleri sanap bilersiz ýa-da aýdyp bilersiz. Umuman esasy nämäni ýani netije berjek zada gönüksek şu hakda tartışsak has näme yerlikli bolarmy diýen sebäp wagtymyz o resursumuz çäkli bolan üçin bu diýmek beýlekiler hak nemesiz cezasyz galya diýmek däldir. Ýöne izi giderli edip gitmeliler. Birinci etmeli iş var, ikinci etmeli iş var, üçüncü etmeli, sonra yurda varan son etmeli işlerimiz var. Hemmesini garştyrmaly däl diýjek bolýanym. Taýda aýtmak istedim. Sag bolun. Ben jemledim. Bolýar, sag bol. Rahat beg buyur. Rahat beg. Mikrofonuňyzy ýapyk. Odakdan kalar. Yok deme. Dowamında kardeşlerin Arslan Bey siz alıp durun. Rahat beg soň nemede dowam. Bor Merdan Bey. Seredin. Bizden 5 minut yetmese koşmaça minut beriňler deyip haýş edeýin öňünden. Ama sığdıracak bolayın. İlki bilen sorağımız halk maslahatı, yankı yaşlılar. Buların maksadı legitimlilik derecesi ziyanı. Şimdi mene ziyanından aydıp başlayın. Ziyanını biz biliyez. İndiki bolacak ziyanlarını hem ken önünden hem ayrılıp geçildi gelin oturam. Bunu halkımıza koyalım. Özleri yazsın komentarada ya özleri açsın halkımızın. Son legitimlilik derecesi. Senin berde haçan da halkımız şu topara, şulan ediyen işlerine, publiçne ve açık sözü bilen
karşılık berip siz hükümet del, siz devlet del, yani sizin bu halk maslahatınız bir institut del deyip şu sözler açık aytmasa, ya şunu ki meclis, kurucu meclis aytmasa, bular avtomatik yani legitimliği elinde oladı da. Halkımız hem bular açık söz ya bir açık medya hiçbir yerde koyan yoklar bu terör rejim. Bu tarafları belli. Şimdi maksadı değilsek hem yani halk maslahatının diyelim. Maksadı buların katı ken. Şimdi az aklıma gelenlerini açsam seyredin halk maslahatının halkımızı bir aldap saklap duruyan bir kural da bu. Yani teze aldalacak bir zatları bar olsa şonu şona saklap duradır. Onun bir rıçak mı? Şimdi şona kirek bir zadı bu. Teze aldavlarına inandırıcı bir nemesi var bunun. Tamam teze yankı nesillerde hem ne desem bir aksakkal bolmaya hüves öğreticilik mi? Şonun yalı bir maksatları var. Ken bu halk maslahatının maksadı. Dine halkımıza ziyan berediren taraflarında işleyendir. O peydası yok. Bunu halkımız yaşap gelir. Şimdi şu tayda yenen bir zat aydası meledi. Bizim halkımız şu güne kelli şu Orus basıp alanından beri yani devlet kuruluşu ne edip kuruladı, bu zatlardan bilgisi, bu bilgilerden halkımızı uzaklaştırıp geldiler de. Ben şunu kiçikinerek bir göz önüne gelmek için şeylere bir aydıp geçeyim. Yani yaş vaktimiz, çağ vaktimiz e, komşu olan kene 10 kişi bir grup bol oynadı, 10 kişi yenen bir kere oyun oyna oturan oladı da son şu ayda illa içinde o çağ vakti çıkadı ya ben sizlerle oynamam ben olar bilen oynayacak bu oyun oynayacak deyip gidiyor. Biri gitse ikincisi gider kızı. Üçüncüsü gider. Son o oyun bozuluyor da. O oyunu galadı. Son bunlar 10 kişi 10 kişi oynatan olsa 20 kişi o bir oyun oynamalı oladı. Ya geçmedikleri ortadan çıkıp gitmeli oladı da. Hazır yankı devletin kuruluşu hem bizde şunun yalı diyecek olan da halkımızın düşünmesi gerekli yeri. Şu hazır siz tarafınızı şu açık edip bildirip aydıp hemen tez Türkmenistan kurulmasına geçecek. Ben şunu gol diyen diyseniz bunlar avtomatik ki bulan hem hazır edip duran hem legitimli bolup duran hem ellerindeki statusla hem mesela avtomatik puca çıkardı. Yani şu zatlarını puca çıkarmazlığı için e, korkunu saladılar, baskın dediler. Yani özlerini devlet edip görkezip duradılar. Hani bir karşılık var mı? Halkımız razı deyip. Yani munyalı oyunları bilen halkımızın sessizliğini hem kazanadılar ve özlerinin yankı devlet değildi, devlet bulmasa hem devlet deyip tanadı oturadılar ya görkeze oturadılar. Ben halkımıza yetiresim yaradan yeri ya halkımıza açık açık şuna yerlerini düşüntürmek isteyen de o, devleti nedir bu hazırki rejimi ignore edip tezesine geçip tezesini kurmalısına açık çungur girip bilem yok hazır hem de bu fikrime. Ki vakti bir yerlikli geldi. Hazır girebilem yok da. Bir isteyen Hı hı. artan bek bir mun devamında. Cemledim sağ olun. Ha böyle. Tamam. Karahat kardeş. Hadi. Evet internet düzeldi mi? İnternet bir ne sağlık var ya Allah mikrofon. Açıldı mı? Merda. Dedim araya mı tanışlar? Ha indi geldi. Salam.
Buyur. Hormatly vatandaşlar. Salam hemmeňize. Hayırlı akşamlar. Men diýen bu meclis, maslahat, cinayetçilerin toplandığı yer diýen men bu. Öňe men ýaşaýda gaýdyp geçdik. Ýene aýdaly. Bu bir cinayetdir. Halkyň isleýän maslahaty halkyň nägelik agyrýan tarapy aýdylmasa oňa bir cinayet diýilýändir. Cinayet topar berdi. Cinayet grupu bardyr. Öňem bu rejimi terör diýip elan etdik. Berdi ýene berdik. Terör diýip elan etmeni ýene dogry hakly. Sebebi halkyň hiç köýdüňän tarapy aýdylanok. Diňe halkdan ýynan halkyň puluny harjamak üçin bir topar aksakallygyny, götüp ampersini ýynadylar. Bola gürlediler. Maslahata kim giren olsa hemmesi cinayetçidir. Öňe çykyp gürleýänler halk düşmanydyr. Eline ýazyp berilende, şoňa aýdyp berilende de kim bolsaň boluber. Okumul däldir näme ol. Sen utanjak gämi? Sen giljeňe, çabalaňa, öz owaňa, öz goňşuňa düşmançylyk edip oturýardyň. Şol adamy ne edip gürlejekkä, ne edip bu diýjekkä? Halk aç kal, aýryk galyrmaň diýip. Yani kardeşime de aýtdy. Men orada aýdyp geçen hükman ýygnakda çıkarlan çıktaçylar ýanky gatnaşan ýaşullaryň hemmesinden töredilmeliler. Yaşamaktadyna näçe adam gatnaşan olsa hesinden näçe ýyl geçerler olsa maksady gatnaşan ýaşullaryň hemmesinden töredilmeli almalylar. Hazine aşırmalılar. Onun berde emin işitmedim, men istedim yok, men gollamadım, men elim alamadım, men çapak çalmadım diyenler bolur. Sen şol işitmenin üçün günahkar, çapak çalmanın üçün günahkar, şeta oturanın üçün günahkar, bilemok diyen, bilmedin üçün günahkardın sen. Hükman, şu kapıdan girdin mi, sen günahkardın. Giplesin hem giplemesen günahkardın sen. Şimdi her yıl bahana tapacaklar boluyor da, ay men kollamadım, men sen çıkamatırdım, onu alatta oynayan erler, kapıdan girdin mi, maslahatta bağımın ağzın geçti mi, sen günahkardın hükman. Cinayetçisin. Sağ olun vatandaşlar. Sözleriniz için. Bolya, sağ ol. Sergedegi Oğuzhan Begli. Buyur. Salam kardeşler. Benim şu öz pikirimi aýdyp geçeýin. Şu 94-nji ýyldan bärik diýişip meclis halk kuramasy ýaşullar maslahatynda. Şularyň alan kararlary hiç bir geçerli değil de şuleçilik halk üçin peýdaly iş etmediler. Halkyň hiç peýdasyna ulanman dat ýokdy. Ýa-da çıkyp bir newitin gaýryň yerasty, yerüstü baýlyklaryň pullaryny ýa-da gaýryň newitin puly diýip soran ýerleri ýok. Bir de şu ýurdun daşynda studentlerimiz bardyr biziň okap beren taliplerimiz. Şular diňe kösünçlik çekýärler-de. Şular barada hiç bir yuman ağzını açanoklardı. Üçüncem, şu yaşullar maslahatı bolsun, halkana dönüklük eden adamların ölünem olsa, şolorun cesedi şu toprakta yatmalı değildir. Şonu çıkarıp alıp yakmalı olsa, yakıp külüne granizin ağırtına zıngmalıdır. Şonda adalatlı bolor diýip düşünýän. Sebebi o toprakta bir güne ölen adamlar bilen
olar aynı toprakta yatmasınlar diýip düşünýär. Şolaryň eden günäleri üçin öder ölenem bolsa çağalaryna hökmen töletmelidir, cedatdan çekdirmelidir. Munam şu wagtdan bilsinler, edip beren işleriniň nähili agyr bir bedeli ödejeklerini, bu bir geçersiz halky bir oyun oynajak bolýarlar. Şunuň üçin hem şuňa nähili ceza bar bolsa, şonam şolara uýgulamalydyrlar. Hökmäni suratda edilmelidir. Adalatly bir döwlet, kanuny bir, hukuky bir döwlet boljak bolsa, biz bilen cesetleriniň şu topraklarda bolmaly däl diýip düşünýär. Halkyň bu ýaşullary, bulara edilen çykdajylar halkyň hadynatyndan gidendir, halkyň hakyndan aýrylandyr, tölen naloglaryndan gidendir. Bularňam emlaklarına el goýmalydyr hökmän. Gelecek nesil üçinem nähili bir adalatly bir döwlet bar bolsa, nähili bir ýurtda bir ilmli, bilimli molumlar bolsun, alymlar bolsun, professorlar bolsun, getirip çağalarmaz üçin hökmän okutulmalydyr. Bularňam alan kararlaryň hiç birsem geçerli däldir. Sağ olun. Kıskacık cümle. Öyle sağ ol. Şimdi Arslan Bey buyurun. Tamam. Senin şu yeriyem var ha, yani bu rejim deyilip dur. Rejim diyen sözün özü ucu yankı devlet demekten has uzaklaştırıyor da. Hele ki bir legitimlilik diyen zadaki yanına emeltmeyer. Rejim diyen sözün özü. Şimdi şu yankı legitim del diyenin yanı bilenem halkımıza şu yani halk maslahatının bir sahnalığını has göz yetirmesi için hem şunu alaydıp geçmeli de fikir edemem. Yani oturan adamlar yani bize teklif eden ya bir yani tek aylığı kes beset diyen adamlar yaşı geçen adamlar doğru mu köpüsü? Şimdi şularda adam garradıkça yani beynem goşayar fiziki yani mışsalar hem goşayar hem mezat goşayar da Timboliki Türkmenistan'ın şertinde. Sağlık sisteması yok. Hem mezat opurulup duranda hem sistemi. Son bular ne edip beyin işletsin. Bular ne edip karar alsın. E, onun yanı öğlenem hakiki açık informasiyalardan yapık bu adamlar. Daşı gavaklı duran. Bular açık doğru informasyonu eşitmeseler, okamasalar, görmeseler bunların hiçbirisi bir yankı bilim uğurlarında işledim yokluğunu bilinmez de onun yalzatlardan uzak. Bunlar ne edip karar alıp biledi son. Karar ortaya ederler ne mi? Bulan yankı mümkün değil. Bulan legitim olmayı. Haçan da şu şartları hem yok vakti. İnformasyon şartları hem yok vakti. Kesik vakti. Saparan sözülen cemleyin keçet elpeğin aşağında akıl yok diye şunu kiyalı yerlerini hem aydıp geçmek gerekli. Halkımız hasta bir çungur şu zatların legitim deldiğine düşüner yalı. Sağ olun kardeşler cemledim. Öyle sağ olun. Leyla Hanım buyurun. Bizani halk döneki dediler. Bula. Halk maslahatında oturup ana kim dönek, kim halka yaxşılık atıp durupdu, halkını bak betine kim yürüttürüpdü, şunu yaxşı bilip asırlar. Halkın döneki
ineyni şu halk maslahatında oturgalla. Dönük deydiler şolara. Sebebi ula halkının hakkını yep turtdular. Hazır şunu məsləhətində oturtdular. Halkını nişetip yumursak boladı, nişetip yok etsek boladı, aç koysak boladı, ağını östürmesek boladı degen məsləhətdə oturtdu bula. Bize emas halk dönükü, bize halkını ayaka kaldıracakmız. Bize halkını öz çağalarını eldinde özleri ata-anası bilen birge üylerinde oturup yurtunda işlemekni anışılan açıp verecekmiz. Kulçuluktan azat edecekmiz halkımızı. Bize halk dönükü emasmiz. Mirdan Muhammedov'umuz bize keminemiz şunu tutup yetti bula, oğurlap kaçtılar. Sebebi ne? Sebebi şu bala halkını ayaka turguzcak edi. Şu ayakında durup bile dua edecek edi halkını. Çağalarını, gelecekini oyladı. Halkını çağalarını, gelecekini oyladı. Ya özünü gelecekini oylamadı o bala. Ya özünü çağasını gelecekini oylamadı. Halkını oylap bu yollara çıkıverdi. Lekin bula şu balanı alıp kaçtılar. Budam halk dönükü demek ini şu. Şulara aytıladı halk dönükü de. Bilimli çağalarını yok etedi bula. İni şulara aytıladı halk dönükü de. Bize halk dönükü emasmiz. Görüp durupsula yine. Halkın şetip hakkını yemekni aytıp duruptular məsləhətləşip. Şunu üstünde oturttular hazır məsləhət edip. İni şularını indi. Şu məsləhətə qatnaşıp oturğanlarını, çağalarını geleceği yok. Yaxşı etip düşününler şuna. Hazır size yalakalık etip, bu məsləhət etip, halkını yıkıp yumurmak için şunu ettirip oturupsılar. Lekin özlerinizi çağalarınızam geleceği yok. Bizenin hatarımızda olaram yetedi. Eğer de size özlerinizi, çağalarınızı geleceğini düşünsenizle, halka karşı çıkmalı mesle. Halk tarafına geçmelisle. Ne için şurada bir ağzım birisi ayta ölmeydi. Toxta. Men buna karşıman dep. Ne için ayta ölmeydi? Kanı bir de erkek. Bu bir de katnaşıp oturgan pampersli bolsun, başkası bolsun. Erkek emas emmeşki ürkek. Kanı bir de hatılla katnaşıp oturganla. Birisi çağasının geleceğini düşüntürp mü? Düşünmeydiler. Oylamaydılar çağalarını gelecekini. Dine özlerini hazır kanlı doymakını üstü bütün bolup dövran sürmekini düşüntürttüler. Yok, bize sizlere hakkımızı yedirip oturmamız. Kaçan bolsa da halk ayaka kaladı. Sizeden 32 yıldan beri bize hakkımızı yiyip oturganlarınızı burnunuzdan bulak dinletip akızıp alamız. Ben şunu aytayım dedim. Şu yadınızda dursun. Nişetsek ama alamız bize hakkımızı. Halk bolup. Sağ bolun söz bergeniniz için. Olya, sağ olun Leyla Hanım. Kardeşler, hazır Ayşegül Hanım'a söz verelim. Ya, vaktları kısıtlı. Buyurun Ayşegül Hanım. Mikrofon. Hı-hı. Sağ olun söz Buyurun, verilmede. buyurun. Ha, Hı-hı. Gitjaşı ildeşler. İşte Tapar ağanın gurrun dinlep yaşlığım yadımaz düştü. Taşı doğdu, muhtetti. Başka datları qada muhtetti. Şu datlar halkın gözün atmak için şonda yadıma düşüyor da geçen olsam şu prezidentin yaşlılar yığına maslahatını açanı yadıma düştü. Şonda bu prezidentin qowduğunu yaşlılara maslahat edip etçe işin diyenim yadıma düşüyor. Şondan soň enama tam hem howlup
öýe köp näme müçberde duz bastılar da şeker mi, kükürt mi, ýene mi bastılar. Şonda inaý görüpdim näme üçin buň ýaly edip ýöňüz diýip. Şo hemme zatdan gymmatlap ýurduň bozuljagyny bilýän ekenler şo ýaşullar. Ýaşullar ýaşully ýaşullar rejimi aýakda tutmak üçin gural bolup durýan eken. Indi ne pikirim aklym ýetip uratda. Ýa-da rejimiň aýaklary diýseňem boljak. Ýaşullar obada ýagna edip ýa-da näme arzaňyz tileňiz bar hökümete ýetirel diýmeýärler-de. Halk haýsy halk hiç mahal bir ýaşulyny taýlap hökümete gidip ardamada aýt çäre tapsanlar, ýollary oňarsanlar, ekin meýdanlara suw bilen üpjün etseler diýmekde. Ýaşlarymyza iş bersinler, iş bilen üpjün etseler, unmalçylygyny döredin iýmet önümlerini arzanladyň, tertip düzgün bozulmalarynyň, paraforlygyň öňüne alyň diýip halkyň adyndan görülen ýekije ýaşulam ýokda. Olaryň hemmesi yalan, halk maslahaty hem yalan. Gürläse-de o günden soň ol adam görjek umanyň ýokda. Sebäbi rejimiň halk gorky salyp oturan owadan dibe türmese bar. Oňa giren adamlar bar-da, ýöne çykýan adam ýok. Ýöne mehemeler we rejimi başynda oturanlar, siziň hemmäňiziň owadan dibe girmeli adamlarsyňyz, halkyň sabry täze Türkmenistan guruljakdyr. Sözüm jemledim. Bolýa, sag bolun. Ferahat bey, buyurun. Sağ olun sözleriniz için vatandaşlar. Bir maslahat yığını, toplantı, zatlan hemmeti oyunlar yani devlet yok yerde, kada kanun, hukuk yok yerde, neyme toplaver, yığına ver, hemmeti var, göz koyuyorlar. Şu yaşlı masadan gidilmenin sebebi bizim yurdumuzda hukuk var, maslahat var, devlet var diyemek için oyun oynayanlarda aslında asliyetinde bulan hiç yoktur. Kanunum yoktur, hukukum yoktur. Zaten işlemeyi, kanun hukuku işlemeyi mümkünüm derler. Yani yurdu yöneten 3 tane rejim vardır. Kanun çıkarıcı, yerine getirici, kadiyet. 3 kuruluş vardır. Devlet yöneten. Şu 3 kuruluş bir adam eline geçenlerine kanun, hukuk, halka karşı işleyenler. Hele Türkmenistan'a şu yağdaydı. 3 kuruluşun hemmeti bir adam eline geçti. Şu yağda görkülmeyecek kolon maslahat edeceğinlerler. Bunlar hemmeti cinayetçidir. Ahliyetinde bolmalıdır. Kanun çıkarıcı kararsız olmalıdır. Kadiyet temel şu şekilde kararsız olmalıdır. Yerine getirici gücüm kararsız olmalıdır. Hiç buyruk kanun itaatında buyruk taraf itaatında yerine getirip iş etmeli değildirler. 3 kuruluş. Bu kanunun çıktılar. Bunun özlerine hürriyeti konstitusyon hut vardır. Sonuna cevap vermeliler. Ama Türkmenistan'da konstitusyon hut yok. 3 kuruluşum bir adım geçti. Şu sebepten kanun,
hukuk, konstitusiya halka karşı işleyenler. Halkın bu şekilde gürlep bilmez. Sebebi bir adamın dini oluyor. Neyme deyse de. Şu atın arkasında gizlenimem, oğlu diyenler halkı sustursak diyenler. Yankay Şimali. Mahsara katlaşından hemmeti cinayetler baştan ayak illen her kille her baştan cinayetçidir. Öňe çıkıp gürleyenlerim halk düşmanıdır. Vatandaşlar. Bunu yahtan çıkarmalıyım. Bak her bir gepler söylenen adamlar cevap vermelidirler. Canı bilen, teni bilen, maddi varlığı bilen şu maslahatta yığınakta hiç çiğli aydıranlarlar. Yer su reforması, iktisadi reformu, siyasi reformu, bu illüstrasiya vardı. Şu hatta vardı gurun edilen okmuy, kayda kanun, konstitusyon yok demektir. İdare edilmeli gururumlar, reforma durum etmeliler. Reformalar yerine getiren adaylarında bu kimçilikten hiç verim bize çıkmayanlar öz-özünden yok korkuyanlar. Yani yersu reforma geçerlise işem olayanlar, gücüm olayanlar, halka pulum olayanlar, erkin bağlar olayanlar, fonksiyonlar beyde per yılla sıktığı zaman çıkarıp masad etmek hiç gerek değiller. İtaati işler şu reforma içinde şol reformanın üstüne yapma üçinem halkı ukrudup güýmep saklayanlar vatandaşlar. Sağ olun Mustafa sözümü bitirin. Bolýa, sağ olun. Almurat Bey, buyurun. Söýlediksinki. Mikrofon yapık Almurat Bey. Assalam, ayenen birge kardeşler. Başlan mikrofon yapırken şuun hemmäňiz gaty wajyp meseleň üstüne durup geçýäňizdi. Öz pikiriňizi görüşiňiz ýa-da beýan öýdürýärsiňiz, gaty dogry. Ýöne şu nirden gelip çykdy bir kanun gurama diýilen soraw bardy. Men şu göz başyny bilýän halk maslahatynyň döredilen wagty 1991-nji ýylda ilkinji maslahat Aşgabatda geçirildi. İkinji maslahat Marada geçirildi. Ondan soň üçünji maslahat Krasnovodskda geçirildi. Soň beýleki welaýetlere de dargat bitdi. Ýöne esas şol başlanyş şu üç ýerden başlandy. Bunu niýat näme üçin etdi? Bir kanun hakimiýetini kanunlaşdyrmak niýeti bilen etdi. Ýogam halk maslahaty diýilen ýygyny komanda Türkmenistan ne konstitusiýasyny ne kada kanunyny görkezdiler. Yani parahat kardeşlerimize maydıp geçtiler. Bizde Türkmenistan'ın hakimiyetin üç şahası var. Yankı bir kanun çıkarıcı hakimiyet, bir parlament, yerine getirici hakimiyet, bir hükümet, hem de suud hakimliği ya da kadiyet hazır kısırlıdan aytsak. Yani şu üçüsü esası yani, devletin üç tane şahası oldu. Bunların birekten absolut özbaşlık işliyor. Öz işini özbaşlık kurmaya. Parahat doğru bellep geçti. Eğer şu üçüsünün arasında dava çıkan halatında ya onsuksuzluk bolsa ya düşünmezlik bolsa onu sulun meselesini konstitusyon suud çözüyor. Olsa taýda olduğunda konstitusiýada näme ýazylanmasa şonu mysal getirip şunun haýsy ýalňyş bolsa şonun ýüzüne badyrdatyp basýar. Ýöne bizde şunun hemmesini üýtgedip 90-njy ýylyň ahyrynda 91-nji ýylda girdilen kanun var. Kanunum da prezident saylawy geçirildi. Ýöne prezident baradaky kanun ýalňyşmasam 96-njy mı 97-nji ýylda kabul edildi. Prezident bar. Ýöne prezident baradaky kanun kardeşler. Ine gen zat şu taýda
on ne jogapkärçiligi var, o taýda ne onu nädip aýyrmaly, nädip goýmaly, nädip gidermeli. O zatlar bardy görün. Ýok saylan, iki söýdük saýlaw geçirdiler de şol tasdiklatjak bol. Enne şu taýda öls vermeli barda bir halk maslahatı diýilende siz ýalňyş barasyny ýaşullar maslahat diýen. Ýok, o ýaşullar maslahaty da kardeşler, ol halk maslahaty. Niyaz şu öz ýemesini, şahsiýet kulturyny ýani tasdikletmek üçin ya şunu legitimleştirmek üçin ýürüýte köşk gurdurdy şu taýda. 4200 orurluk. Ine şu tağım içini dıktılar. İlkinci nöwetde birinci 68 rýatda 28 adamdan bolsa gerek ýalňyşmasam. Diňe şu garrylara oturtdylar, erkek kişileri ýa-da şu garry aýallary. Onun aňyrysy onu hökümet işgärleri, onun aňyrysy ýene şu büdjet işgärleri, güýçülençiler, ondan o zalyň iki gapdalyna da ol ýaşlar. Ýaşlar diýenem, ne şol döwürki häkimetde oturan adamlaryň oglugy idi. Üýtgeşik adam, men size bir zat aýdy. Hiç haçan şol gurama diýýärdi, goşadyrnak üçin halk maslahatyny hiç ýerde getirilenler. Birincide ýalňyşlyk bilen gelen adam bar. İkincide yok, üçüncüde ýani Aýşegül kardeşim aýtdy, men bir ýaşuldan eşitmedim halkyň aladasyny. Yok kardeşim, bolly şol. 93-nji ýylda ýagny Krasnovodskda şol halk maslahaty geçirilerine Niyaz çıkıp adamlar hani aydın kimde näme bar ya näme bar dip diýdi onu bir ýaşulamyň diýenine inanyp bolum özüm gyzlar batly ýaşul. Ay ine prezidentimiz aýtdy, ine şular ýa kemçikler aýdaýlyň. Gelin aýdaýlyň adamlar. Ine bu gyzlar batda o bar, o ýok, bu ýok, näme ýok. Sizde de Balkanda da ýa respublikada da şuňal ýagdaý dip aýtdy bol. Şol ýaşulyň soňra ýitirmetdiler. Şodur, näme boldy, nire aýtdy, diýirmi, ölümmi, o belli däl. Ine birje ýaşuly men bilýänim meni. Ähli halk maslahatynyň näçeýligi 34 ýylda geçirilenine çykyş eden adam şo boldy. Olam aldanyp inni şunkun netijesini görüp otursa, biz hemmämiz şoň netijesi barada çykyş edýär. Näme boldy? Ol ýaşul eýdidi, bir ýaşul beýdidi. Bular üçin o ýaşulyň aýerde ýene mir getirip goýýar. Muhammed kardeşimiz ýani gaty dogry bellep geçdi. Biz bu taýda kimi getirdi, kimi aýyrdy, on gurrun etmeler ya kim näme onu teklip etdi. On erti ýene birini tapar teklip etmeli. Ana Urwan oly teklip girdiler, o gyzlar watda bir saçy ütülmüş orta çykar. Bize mugut gawy gerek gel, bize näme gerek gel, hemme zady pul etmeli, gülýäli ýaşaýatdy. Inni ýene bir dundugy çykardylar, näme olam aýdym bize hiç 10% galdyrmak ýokarlanyrmak gerek gel. Inni şoňa düşünen halk ýa düşünmeli halk şo günnä akşamsy köçe çykmaly ýaly. Şol edilmedi. Bir zat barda ykdysadyýetde Ünsörsenim, eger 10 götürüm her ýyl köpeldilmese, diýmek 10 götürüm her ýyl halkyň durmuş şerti ýyda tesýär. Öldüňi 10 götürmeni alanda. Emma inflatsiýa käbir ýyl 20 ýa 30 götürmem ýyda gaýdyp bilýär. Bu kulun ýagdaýy. Ondan pikir etseňiz 7 ýyldan aňyry geçse 8 ýyldan soňra şu kun alýan aýlygyna kaýyl bolup oturmaly halk diňe soň berge işläp barýar. Alýan adam hiç de ýetenek. No, zero. Sana görmüyordu. 10 götürümden şu alýan aýlygyny her ýyl ýyda gaýtaryn. 7 ýylda 70 götürüm ýylyna gaýdýan. Galýa ýene 30 götürüm aýlygy. Bu inflasiýa näde? Onu kime vergili boldy? Ondan şol işläp oturan adam hökümete vergili boldy. Seredip görsen. Bu bir akla sığmajak bir halka äsirmen edilýän bir jenaýatyň ulusy. Şunu biziň halka düşündirmegimiz zerur. Ondan ýene de aýtmaly zat şu taýda kim gelýär? Şol hemme ýanky bir halk maslahat diýilýän goşadyrnak üçin näki bir mahluklar oturan guramasyny. Daşından hiç kim gelenek otak. Yurttaşlar, kardeşler, doğru düşünün. Sebäp şu taat gelýän garrysy bolsun, gurtusy bolsun, erkegi demany studenti ýene bir şolan her birine, şolan ýaşaýan ýerindäki
häkimler kellesi bilen jogap berýärler. Şolaň her birine. Birden ağzından bir gerekmejekse sıptıraýmasyn diýip. Şoň üçin olar daşynyň adam gözlerini atyp öz garyndaşlarynyň atasymy, kakasymy, ejesimi, mamasymy, oglumy, gyzymy, ya öz ornmasaryny şolary getirýärler şota. Ota hiç kim barana mümkün bolsa ýene bir maňa bir minut ber. Onsoň şu sebäplere göre biz o guramadan hiç taza hantama bolmak bir hiç mümkinçilik ýok. Biz ýüzlerniýas näme üçin o halk maslahatyny aklar görmedimi, ýaşyly bilmedim. Olu halkynda, olu ýaşlarynda, ýaşlarynda hiç tadynda olar şo häkimeti basyp alyrlaryň ya oglu ya gyzy ya atasy ya enesi. Bular hemmesi bir komanda eriş argaç bolup bir-biriniň içinden geçip oturup ene jenayetkar topur. Saparaga aýtdy, bular hemmesi jogapkar diýip, bular diňe hemmesi jogapkardar. Bular şol ýa-ni maslahata bellen adamlar, häkimler. Bular hem jogapkar. 34 ýylly näçe adam şol guramadan geçip halkyň garşyna karar eden, kabul eden bolsa, bularym hemmesi jogapkar. Olaň ogly, gyzy, aktyklary hana Ýewropada ýa Amerikada pülpüllep gül ýaly ýaşap ýörler. Halkymyzyň hasabyna. Düşäňiz, ine agyr ýeri şutaýdy. Olar dünçe üçin otak barana, ol daşary ýurtda ýaşap bilen aktyk çoğuluklarının koşadyrna üçinäki bagtly durmuş üçin barýar. Olary halk ähli bir günde garp bolup ölsün topuny da. Ine şunu biz halkymyza düşündirmeli. Olaň kimleriň şo guramada oturandy. O bir kanun guramada kanuny karar kawurup edilip bilen ýok, elbetde ýok. Ine şol 4200 adam ine aýdaly şu 3 milyon halkyň ykbalyny çözüp. Ine şoňa biziň kardeşler dogry düşünmegimiz gerek, şunam halka dogry düşündirip aýtmagymyz gerek. Gysgaça men şu taýda demleýin, sag bolun dinleýän üçin. Öyle sağ olun. Kardeşler her kim verdi söz aldı. Düşüncesini, pikirini aytdı. Yurdun içinde geçen ýaşullaryň toplanan bir ýeri var şo hakynda. Näme maslahat diýip atlandyrylýardy. Hemmeşe sağ olun. Şu taýda tamamlasam bolar şu meseleni diýip düşünýär çöwüldükçe. Öyle sağ olun gene görelek.